Lucas, her bir ýyl insanyň durmuşyny bir sahypa. 2025-nji ýyl sahypaňyz durmuşyňyzda nähil sahypa bolup galar? Birinji bilen assalamu alaykum hemme şeýlede ul minnetdarlyk bildirýän ýaýlym media filap mikrofon bereniňiz üçin 2025-nji ýyl menne ulu sowullukly ýyl boldy. Täbi siziň söýüp dinlemeňiziň esasynda durmuşyň tagam diýen aýdym YouTube'da 1 million ýetdi. Her biriňize çäksiz minnetdarlygym bildirýän maňa sowulu bolşy ýaly 2025-nji ýylyň goý size de 2026-njy ýyl täze ýylymyz sowulluklar getirýän ýyl bolsun. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Iň gowy arzuwlar size ırsgally, bereketli, esasanam saglykly ýyl bolmagyny arzuw etýän özüňize gowja seredin. Sag bolun. Ýaýlym media toparmadyň adyndan täze ýylyňyzyň düşümli bolmagyny arzuw etýär. Oý köne ýyllar, köne gam gussalar, aladalar galsyn. 2026-njy ýyla bolsa, täze huju, täze üstünlükler, hemem täze aýdymlar bilen geçmeňizi arzuw etýär. Sag bol.